İş Wizasy barada soraklaryňyz we pikirleriňiz bar bolsa, kommentariyada bilen. Çalışma viza, iş Wizasy, rabatçı viza. Ulan emmesi bir viza, ýagny iş vizasydyr. Erkekler ýa-da aýallar tapawudy ýok. İstanbul we onun töwereginde yerleşen köp sanly fabrikalarda we tekstil karhanalarında resmi isleýänlere we işlejeklere kömek etýäs. Eger elinde elektrikçi, santexnik, suwarka ýaly işler elinden gelýän bolsa, hasta ýokary aýlyk almagyňa mümkinçilikleri etýäs. Eger elinde hiç hil hünäriň ýok bolsa, otel bina Gurluşyk daşynda ayal erkek tapawut bolmazdan 45 ýaşaçyly iş wizasy bilen gelmegiňe kömek etýäs. Zenanlar üçin öý iş hem berk belenilýär. Onamly ýol, resmi iş ve dolu golda üçin Azim danışmaklyga goşulun. İş Wizasy barada soraklaryňyz we pikirleriňiz bar bolsa, kommentariyada bilen. Biz size jogap bereriz. Unutma, biz size garaşýarys. Azim Consulting.